Halipa, Aslında birmuncha o'g'illar. yok Halipa, Viki, 100 yılda gerekli olsam 100 yılda. davam berfesim ya, Viki berfesim bir az demedi. Halipa hayrat. Murat. Ya şey gittim oluyor ama. Yok. Nima deli? Son arkayınca yarayacağım Halipa. Oturuqadı. Nura yadın değil mi? Nur Melayev. Rejisormadan haşi diyat. Murat gel aynı. Gel. Taze ol. Amardım. Nura, nedir şu tayini? Gepleşimizden qıytqa beyanlayıp koyata. Ana şu tayini koyuyorsunuz. Sonradan emmeler gulyalaklar gidiverer. Yaxşı juat. Aslında Yaxşı. Neyem şu beytler gelip bu yoktan şunu yalaklar oturuyor. Yok, düşünotin. Düşündüren mi? Ama adam intriga öğretmek için bir. Intrigadan hem beter, ondan da gıdıklanmadan hem beter. Öňem aýtdyk, tesirler hakynda, internet ulgamynda edilýän gep gıýbatlar hakynda, ýöne şu ýerde bir durmuş tapak bolsun diýdik-de. Häzir gıýtga beýanly edilýän kemaratlaryny söwüşini ýalaga edip goýarys. Ya Murad yaman nap ederler, ya meni yaman nap ederler. Göräýme hakykatdan hem Murada ulyny sylamady, mergen hem kiçä hormat goýmady, görnüp duranlar diýerler. Ýazarlar. Aslında onu görýän biz ýöne köşüni adamlara düşündirmek için daşından seredende açık aydın görünüp duran adam olsa düýüne yetmän, anana yetmän plan da diýmek bolýan däller adamlar. Şol anana yetmän, düýüne yetmän bir zat aýtsaň töhmet bolýanlar. Türkmen halkyna ullukan günädir. Şony durmuş tapa bolsun diýip adamlara ana şey etdik. Raxsan sag bol. Oňardan aýtyp bolam. Aktyorçylyk boýunça saňa bäşlik. Onun ama mehman adamlar biz yıllarların zihin bäsleşigi atly gepleşigimizin 7-nji sanymyň 1-nji tapyryna başlaýar.